Men Mercedes'im tayindan BMW'ma moyka akıdık koyun. Alo. Salamu alaikum ağam. Wa aleykümselam. Gel. Ağam sol traderlik diyem neyem şolar yazat bar ekan. Şonu öğrenesim öyleda näçe öwredýäňiz? Mesele däl imzan çalçak bayaf meliyad ýaýda. Ay şoda ara ýağam bir mümkin bolsa yüzürleşäýeli. Bolly imzan adresi wagty SMS edýän. Bollam garaşýanyny. Bolly. Yine bırakman bir eline işte. Alo. Oğlum bra, selamu aleyküm. Ava yine bir balık tuttum. Şun maşinin alayın bra. Maşinin gerek olup dur. Bolly problemi yok senin payın mı bra. Bolly. Alo, oğlum bra, yaxşımı? Ava, önkücü işim. Eyin boştur abi bugün. Pul artık basığa edýän ene bir var. Bolly brat, bolly. Mesele yok. İyi hadi oynayalım koş. Bağlantıdaşımda beri Somaliye. Bu irat faydalı. Her tercümami. Kelle boş süvü dolu. Kelle boş süvü dolu. Think yanlış menke doğru. Onu yaşım bana öğürük. Bana giyingrek holu. Kelle boş süvü dolu. Kelle boş süvü dolu. Onda ýagdaýlam. Aşa konkretni bir işiň başyny tutdum da. Ýani bir hada çykylýan nokta bir gaýrat edip bilýärmi? Salamu aleykum armeýs gowum ýagdaýlam. Şu wagt bir işiň başyny tutjak bolýan bilen bir hada çykylýan nokta kömek edip bilýärmi? O gowum radno näli? Janyň sagmy? Brat bir konkretni işiň bir başyndan tutjak bolýan bilen bir hada çykylýan nokta. Men seni kynanyňyzda kömek etdim ara. Sizine gaýtarmalamyny. Şunça eden ýaşylyklamy infanyňda sag bolsunmy? Nereden tapsam kanal? Boş süvü dolu. Kelle boş süvü dolu. Menke yanlış denke doğru. Serhat hemmekşi iyare. Kim dimele poru. Çüvek boş ağzı dolu. Bitch kimleme diyenin nami yasamane uğrunuk. Kaldım bari uğurluk. Sonu da oğuncuk barın kazanan yali övünüm. Saydım ona göre. Tansım ödere. Karşım tutup gelin. Yaşına seyretmenim. Yaşlı edenime düşün. Gelip dur oynasın. Getirdin mi Jigim? Ooo Jigimcan. Yor Jigimcan kafe çok şöyle. Maşina dönüşverme yani şoförlüğün bir giydilen görüşecek değil. Moyka akıttılar maşini. Benim adam mırdat dedi. Yoğum yok da gel geç Jigimcan. Ava Jigim ofisine el gördüm. Entek nämäni görýäň? Mundan beýle uzun ol ofisim bar. Aňarda işgärlem üçlükle oturýar. Bu bolsa kiçiräjik ofisim. Awa sen aýdyp otur. Sen bizi nerden tapdyn? Şol internetde oýan wideoňyzy gördüm. Sizem Florial maşin ullokan köşk ýaljaýda ýaşasyňyz gelýärmi? Sizem töwereňizdakilerden saýlanyp baýdyrmyşda ýaşasyňyz gelýärmi? Onu sizem biz bilen habarlaşyp kursymyzy satyn alyň. Çalt duan saat baýama. Nokman habarlaşmaly. Öwnüp diýdigimde kursymyzy satyn alyp baýak giden adam bijaý köp. Bir arzuwnak maşin aldy, bir jaý aldy, bir öýlenni, bir daşar ýurtda gezelenje edip ber. Agam menem öwrenesim bolýar, kaçan başlap bilýär. Jigimjan, bahana özüň bilýär. Biziň jüýümizden hem gaçyp balýar opul. Baba getirdim ha. Aramyza hoş geldiňiz. Kimden diyenim? Kimden mi diyenim? Getirdim ha. Aramyza hoş geldiňiz. Agam pula allam. İşe de başlaýarsydım. Hemme zat gowuly. Men beýinçilik eden bir zat bardy. Aýdany? Dosa olan maňa puluň aldyrarsyň. Burnuň sokma. Bular arlawçylar kap. Dinleme. Kim näme diýende näme? Şu adam maňa tarap içinde çygylyk bar bolsa, Deýus men sen haçan näme gözläp ýörnäni men pulum. dur koşuşdan agam gyýgyran zat ýok. Adyrak üýşüpdir senki. Şonu bur bereýin, galyna soň gelä. Indi kezek gelemde bular ýaljak sagama sypmarsyn. Indike dol taýyna goýuşdyňmy? Korkmadyň dämi Jigim?
Bu zatlar geň barmy? Pulun köpölse görüplüňem köpölýär. Näme çekdi? Gazanýan pulumda gözü barda. Ha şeyle ama. Yer onda, oglunam görkebeň. Gel. Gel. Ene bu men ulapsym. Bu oturan oglanyň hemmesi men geçişdiren okuwçylar. Kamil, gel bäri. O ağam. Şutak gelende. Maşynyň barmy? Yok. Inni barmy? Yok. Näme aldın onu? Katel zayalım. Balya bari işiňler, molber. İsmail, gel bäri. Gelende näçe wagt boldy? 3 ay. Gelende nämen bardy? İsta. Indi nämen bar? Telefon soňkumy? Maşynyň barmy? Ova ba. Jaýyň barmy? Ejeme at berdim, ünlödüm aljak bolan. Balya işiňe diber. Jigimjan, intege maňa tarap ýüregiňde çygylyk barmy? Yok ağam. Ne iş yapıyorsun o sen? Ne iş yapıyorsun ha? Ben sana şeyle terbiye verdim mi? Kim akılmaz? Hacırın men ente kan pul gazanan görersiniz. Men gatte dinar olan seret ulanca misvap Ağım hapı daçanım ulanam ok hişler Ödüm mirden tırsamam oyunun ok vicdan Pul kazanıp bolun ok çaymağına çalışap İyi get some money Yadamadın mı hemme zaten kesin alıp Kim akılmaz? Hacırın men ente kan pul gazanan görersiniz. Gülbe balı çoğrağım mal Maşinam kan Hava kaydı sinam ba Nem yetmeyenin night show Nem ya, nem çav Düz batırma, düşüp taşın Ana geçerler şuradan Gerek mayışta atır çınlana Atıllıca yali görsen Durmuş olur mu munnana Uçağımı kam diyen günne oturulsanan Erti görse tanana Birim seni para fikirlen seni Ödünü yigrenmedi Yürü, o düştü işte tam salamda. Alo. Ağam. Gowma ağam. Näme çinenin alan oga ağam? O ýejigim nämen ala dedýän? Men bay diýdi, döşüň hakda gezber-de. Ofise vardım ağam, kapısı yapık. Gelir deyip 2 saatlap garaşdym. Ya ofisi göçürdüňizmi ağam? Sonra inip size jaňa diýen bilin, sizem eliniz alaňdyga. Ağam, ýene tamam gözünden düşdüm. Dosýarlar menden ýüze gördi. Maňa kömege dagam. Men kime ardım aýtjagym bilemok. Kömege dagam maňa. Jigimjan, ünsärme zatlara ýüregiňi sırmanjyk geziber. Sen baýanda hemmesiniň ikili saklajak adam bolarsyň. O haber ugradan kitaplarny. O gel ağam ölün. Tölegin etmesen o kap bolanok diýär. Wi, gowy atlatdyň, aýtmak ýatdan çykyp durar. Oňam tölegi bardyr. Sen men elime puloklu. Azatçylar ýaly etdiler. Bollağım, son kıca pulum. Son kıca pulum. Gayrat et kömege dagam. Bolya, jigim bar bolya. Men anam satama, menin rezultatım görjek bolsaňyz we men online okuma rezultatyny görjek bolsaňyz, Telegram'a ýerýäňiz bu için o sıfırlar diýip ýazyn. Şota aýdy her kim öz pikirini paýlaşdy, okuwdan görä netijeler paýlaşdy, gazanan pul. Ne akıllı falan ol, işim elimden aljak bolya ha. Garaşyn tek, edişime var terefene. Durmuş olur mu munnana Uçağımı kam diyen Men bay diýdi, döşüň hakda gezber-de. Garaşyn tek, edişime var terefene. Bombard ölünle Yadı halatı çekme Görüp bilmem o kadınme Yadı elinde çekme Bombard ölünle Kim aýarsın ha? Gel kanakçan tekmen saňa. Onda ýaxşymy? Bolay gowmadyň. Awandan bugunlar nerden ämiş ya? Ay traderçylyga başladym. Düýnem kitaplarny tölegin etdim. Açylýança garaşyp ýörüm. Nämen tölew, nämen garaşmak düşünmedim mi? Ay karaçy bar. Men internetten bir video gördüm. Sizem Florial maşin ullokan köşk ýaljaýda ýaşasyňyz gelýärmi? Gelle. Sizin töwereňizdekilerden saýlanyp
baýdyrmyşda ýaşadyňyz gelýärmi? Geldi. Onu sizem biz bilen habarlaşyp kursumuzy satyn alyň. Çal Onu unutmam satmaýyň. habarlaşyp. Sırny öwrenin. Ay gara şeyler akda dost. Ya dursana barmen. Kim olsun o? Näme çıkardyň? Näme bilen abi? Munda 2 aýyň ýanyň atajany atly oglan geldi. Mene pulum emme da gow bolar. Jigim, alad etmeýsady. Aňar sawaraydan milyoner bolýar. O ýadyma düşdi ondan. Atajanyň doganlary biz. Tonaň ok sen adam allamana senden ýaňa çykyp öýden çykan ok hiç kim bilen gurulşan ok. Amjam dur bir men düşündirýin hemme zat. Ýekejem. Mä düşündirjek ok sen ok. Sen nasıl bir şakadan ayrılışıpsın oyga. Ferhat dost, menem şol işe başladım. Ödüm senki pul berem ha. Gön bul timi öz tuttum. Olar sen puluna merek geldi adamam. Bul timi gön özüne ýazýan, bolly. Näme kitap okumaly, kitapdan ýerden almaly, näme islemeli. Hemme zat öldür, öldür. Be. Ne ettin ay dost? Awa dost, sen üstün adamın ýerde näme işläp ýör, kim bilýär? Çykýmy Allah'ın berýän. Reling bilen alyň puly. Oh, kim o sen? Men bilen beýdik gurlaşyp, näme ýüregi ýediňmi? Sen ýüregi ýana atajany dogan men. Ağamcan, men ofista. Näme bol ağam? Taýin etdiň puly. Ağamcan, taýin. 2 saatdan jigim var ya, alam pulundan nikisi teňgesini kemmer aýsaň, özüň kemellerini düşündiňmi? Bolup Yerden tapıp alırını men bu puli. Ay! Allah can men näme günah etdim kam o. Men düşün günüm ay. Men ayak kılacak apçağım var ha. Toyli, jigimcan gowmy? Salamu aleykum am. Şükür gowmadyňdam. Wa aleykum jigimcan. Sen jan etdiň begennim ay şu watanan. Gowçulukmy näme bolam? Ay yok. Gowçuluğa däl jigim. Düýnün sözüňden ýa aware boldum. Janyň sagmagam. Gerek zadyň mamy? Şuwag zordy. Aýagyma galyp soň kuja pulum ofise geldim jigim. Maşinym ýanyna içinde hemme kartlam pullam hemme galy jigim. Be. Gatygyna nima ýagam? Hey gara şular ýa jigim. Şuwa senden soramany dutanýan bolen. Pul gerek bolup dur, balnisa çykdyjylam ýapmaly. 2 sagatyň dowamyny hökman eltip beräýmeli. Agam öýdäkilerden bir manat soramagy üýdüm ýok. Ýöne oglanlardan bir sorap göreýin am. Uly kömek etdiň bolýar jigim. Gaýrat etdi. Giden pullamagy inansamam. Sen ýaly arkamda dagy ýaly okuwçym bardygyna begen ýanlar. Sag ol agam, minnetdar. Häzir oglanlara jaňatýan, onuň soň jogabyny aýdan. Bolýa. Garaşýan ona jigimjan. Alo dost, gowmaýardylaň. Eşe bir hap kömem gerek bopdy. O, jigimjan, salamu aleykum, geldiňmi? Nerede? Jigimjan 5 minut gelýär. Geçdi otur sen, kofe çaýja. Gerek gäri istadım, çarp bolup ýotur. Jigim men gaharym getirme, sene 5 minutdan gelýär diýdim, men kofe öreýin geç. Doganma jaňatly öýdýän. Yok, jigimjan, näme gerek doganyň gymmatly wagtyny alyp. Ene geldi jigimjan. Men jigim doganyňa da salam aýtganyň. Salama münasip mofen deýýär. Bu kim ayam? En förmesen ay jigim ama. Gel geç, ýejek murdar. Ya, Biz kimiz jigimini işimiz roldaly. düşünmedim la ya, näle olmak? Pulluca dostana badırlay jigim. Hayır Rammstein. Berden tippe flow geç. Apples ýene az gibi flow yeah. Edil pulca däl agam, näme bol, näme sordyň? Jigim, menen fenarlap biljekka. Sen meni kyn ýagdaýdan çykardyň. Nähil alym agam, düşünmedim la. Kripto öredýän, pul gazandyrýan, baý durmuşda ýaşadýan. Men aýdan zatlaryň bar ferteki. Ine şo gün getiren puluňy berip goýaran özüm bardy.
Elimde olan oğlanlar, şoň doganlary. Kulalyp gidenem. Men şapullar tapmak için näle ulara düşdüm bilýärmi sen agam? Ene tamam yüzüme tereden oğullarını oranaklar düşündüm. Sana jigim. Kelläň işletmerkeningde poka ýeňileklenjiňiňden düşýär. Näme sana güler ýüzüň üçin pul gazandyrýarlar? Bolýa jigim. Sen baraladan pul gazanmak dämi? Hova. Ýöne tinkel adam alapda. Ayanna jigim özüň bilýän. Ýöne sen bir zady bil. Ene taň gözüne girme. Daşta görekdäkiler sana böýürler seredişi. Bay durmuşsun lezzetini alma. Bu zatdan hiçbirini sen hiç kaçan görmeye. Fikirlen jigim, fikirlen. Bola. Näme demişler? Aslında men de oldum yalnız yerde. Ecem köydü kalkımdan yok derek. Kalkımdan masa ekleri kıra gerek. Gulak başladı gurlayan yalı sonku gedek. Diyadiler taşlaman men dastı del ya pakka pine astırlarını. İflen altımım fastırını gafını. O zatlardan adastımam. Xlas, dostcan. Näde dokulan geçýärmi? Çekti aşağı çalışan yalı uzatmağa. Zayamak bola, maşina mak bola, mesele de da. Yutmağa. Didi sizin ahlingidem ding. Maňa gyzyk berýän ýöne ahlingidem men. Vallahi dostcan, ertire taýin et pullar özüm barıp çygalgaýdan. Jigim, seredin pul aldın, yittin. Derdi sana ne tanışlar. Gözün ýelejän ýanşyl. Buldu gözlerim ýaşyna. Senin çaşmaly üşümekden. Sen barada diledin gepler. Ütküjek diýipdim gecen hepde. Näme demişler? Bor, bolýa jigim, arkaýyn bolýdy. Mä özüm habarlaşar. O, toyly jigim geldinmi? Hawa geldim am. Näme boldy jigim, gowçulukmy? Ay ya, gowçuluğa edel. Hey, jigim döneyin sana. Jigim can, gel geç jigim can. Otur. Jigim can, şagird halipadan geçirmese, kär ýeter diýär. Malades. Bilýän agam. Dinlenme jigim. Sen öýüňdäkilerden näçe pul aldın? Epeklice aldım ayağım. Bolly jigim. Indi sen şu pulun ucundan alýaň-da, öýüňdäki alan pullaňy ýapýaň. Sağ ol ağam. Goý sen öýüňdäkiler akylyň ýetsenligini, gazanç edip bilýänligini bilsinler. Inniki mesele jigim. Inni işimiz olar sogam bolýar. Sen eýýäm ýetişdiň. Näkil olajaň ayağım düşünmedim mi? Gowsara. Men bildim. Toyly, taýynmy? 1, 2, 3. Size meňiňizde pul ýitir. Kasam köpel desiniz berýärmi? Onda infosy ganlar komandasyna çağırýar. Kursumuz tölegiller. Egerde dolu maglumat gerek bolsa bize hukman jaňadan. Gatrow jigim, gatrow. Indi näme diýär agam? Inni jaňa garaşýas jigim. Ýör jigim, indi men sana sowgadymmy? Nire agam? Bar eşiňi çaz, görersiň hazır. Ýör. Ay bolle. Men makamsız kim o? Elin ayrı. Barin yuva solun gurla dizim sayro. Barin men yetirdim itlarini saylo. Bar atyalıdır jigim bera aylo. Behle bilir maydo. Hennessy koy. İngmadır yedir gurla hemen fitoy. İki bası sağır ola min pethi boy. Ebis yani açdırladım diyson. Üstümdeki diyor. Komşular gelya ödüm yitirme. Ayağını sallına çorman içine. İçip bilmeyen ortam durma içivim. Benim dincalca koşulca gel işine. Bari şimdi çıkardın geya üşüme. Ya da olsam dincin al geçay düşüve. Tevuşup durmayla ayda bir üşüvim. Hey jigim can. Bu zatlaryň tek başlanajy. Sen bilenin tek munnanam gowmaşyňlar. Sağ ol ağam. Sen bolmaty bolsaň bu zatdan külübesinem görmezdim. Bolly jigim, ýer maşyny bir alaly.
Gitmeli yerimiz kan. Katı görmesen beni bilen Kıçılıktın Kallarımız ağulla Sen kimele gülüşen Gözün az kavra Kim sana kömek etti bolmağa zevdan Suğuzla otirdin benim sana hovdan Olmadı kalsan budaktan kılığısını mı görmezdin? Bolladın da ağlap yürü uçtuğumuz gelirin Davay. Yine şöpte Bolsa da dünya soğuk gelen ok çöple Kulağıma ağır ağlandın hem Yalnız taraf bulgandın hem Aha. Alo. Alo, oğlum söyle. Kovu Hudağa şükür kovmadın. Oğuz şükür şu arada kalıp verecek deyip Yadımda Kerimcan. Senin pulun verecek, oğlalara da Canat kafe uyuşturlar. Kafeň şu adam menden. Bolya dost gayrat et. Mesele değil brat. Bolluk havalaşar. Pulum getir bana Yangi Yeki dostum kal Men yeki dostum nağız Pul gerek olsa da Men gerek olsam sağ Sen bolmasan senen bademnem Men bolmasam batya demigami Yüzü çok ememinin başka Gitsen bari taşlap Asılan bari Orada Kovcayı işte ya. Bah, soğudum söyleydin ya, mümkün gel kaçıp gitmem. Ne bir kal tutacak kolyağıma yıklar. Yok lay dost, senden ben gördüm lay. Bolya uzaktır hiç. Sizde ne mi tedik? Haydi oturun. Täzelge yok yana qynas habar aytyp bilýän. Vahey, kaka vaycan ne var lay? Bolýa ahla sen bir başlamaýda şumat. Kaka var insörüm ama ne mi olayda ne? Karoçy okulçylaryna Nissan Patrol, Camry, ay ýene şoňa meňdeş bir gide maşinlary sowgat berýäsip TikTokda video surat etip goýdular. Menem bulara ynandım. Diýen puluny eltip berdim. Innem, ýok, nejaň malýalar, ofislerim ýapyk. Puluma uçdy. Kaka vay. Erti men ýama daýlanky daýda bir kılma pul etsin. Edip, sen ne mi tedik Ay mena şu adam şu bolsym, den täme uran. Bulçim? Ha oray bolsym. Moçça ikayara kono kapdan. Nämen bulçim? Nämen kaylıkla koy? Sen näme iş yapıyorsun kapşı? Ay ne dağla uranıp son işe başlayacak bolýanna. Senin son kaka var yalılar da. Oğlalar, değişmedir velin. Gelin men yanıma. Uyuşup kadın alayım. Vapşeta, sen näme iş edýärdiň? Traderçılık mı, näme mi? Şöyle mesulun yan. Bah, pul var onu. Dağı näme garamak elimdekileri. Pulum var. Sanki ben becek aldım. Bırakalım sana diyale. Alo. Toyl nerdesin? Oğlum yani näme olagın? Kaç sigeyim derro kaç nerede oturanam barsak? Söyleýsin bolýan. Tutup bileme bolsa da kuş Oturan eken taşıma üş Hiç Yangi Söyleýsin bolýan. Kaç sigeyim kaç. Alo Muhammed ağam nerede? Oy, näme boldy? Bilen ağam meni kömek edey. Nira kime gitdi? Bilemem ağam kimdigini. İra getirenlerden bilemem. Kömek edey ya. Ya, jigim, ya. Meni o zatlary gaşdyrma. Bilmedi ağam. Ne sana nima? Ne sana kıymanım ağam? Ya, jigim. Bilýän, meni gaşdyrma gaýrat. Akıl satma körp, yok töleyenler Molimi bolun vaktinde şu atı bilenler Doğruyum aytsam yanlıştım bir jarda parolam tetenleyin Oğlum yoriydi yanlışman dünyadan öteymeyin Gömülüngde atı gideyme ünyer Ular ýaly dereksiz ogulmalar diýip kiremokdum. Ýok, goldurmuşymyzda. Diýsinler bu oğlan bet Diýsinler edenin etdi Yorgany özüňi
gepini çek, içimin gepini çek. Senge gardun şu demedin mi? Men seninle oğlum gibi hasar edemem. Sen dağlarından utanıyor. Bolunuk diseler bolca. Giyimli poşa. Murat, Muhammed, gör sen bizden gel. Utan,